Türkmenistana yerli ýokary hujaýlara giriş synaglarynyň wagty oglan edildi. 5-nji ýylda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow buýrugy gol çekip, 2019-njy ýylda ýurdun ýokary we orta hünär mekdeplerine raýatlary okuwy kabul etmäge değişli döwlet toporunyň düzümini hemde meýilnamasyny tasdiklady. Bu ýyl Türkmenistanyň ýokary we orta hünär mekdeplerine studentleri okuwy kabul etmek işleri 2019-njy ýylyň 8-nji iýuly bilen 17-nji awgust aralygynda guralar. Finçiler ýurdun ýokary hujaýlaryna girmek üçin oňa istek bildirýän raýatlardan uly mösberde para talap edilýändigini utaýar. Galybertide Türkmenistanyň bilim pudugyny öwrenýän yerli finçiler Türkmenistana berilýän bilimiň hiline soragly garaýar. Studentleriň we professor mugallimleriň döwletiň medeni köpçüliklerin çärelerine ýyzgiderli gatnaşmaga mejbur edilýänliklerini aýdýarlar. Daşary ýurtlarda bilim alýan onlarça türkmen studentiniň Azatlyk radiosynyň habarçylaryna gurrun bermegine görä, Türkmenistanyň ýokary bilim edaralaryna berilýän bilimiň hiliniň pesdigi, şeýle-de bu ulgamyna giň ýaýran korrupsiýa köp sanly türkmenistanlynyň ýokary bilim almak üçin daşary ýurtlara çykmagyna iterýär. Ýöne olaryň sözlerine görä türkmen hökümeti raýatlaryň daşary ýurtlaryň ýokary hujaýlaryna bilim almagyna değişli hem käbir çäklendirmeleri girdip başlady. Ýöne beýleki tarapdan daşary ýurtlarda ýaşaýan käbir türkmenistanlylaryň Azatlyk radiosynyň habarçylaryna gurrun bermegine görä, öz güýjüne daşary ýurtlaryň awraýly ýokary hujaýlaryna şol sanly Massachusetts Tehnologiýa Instituty, ýörgünli ady bilen MIT, Harvard Universiteti, ýa-da University College London ýaly Birleşen Ştatlaryň Birleşen Şarlygyň we beýleki käbir ösen döwletleriň awraýly ýokary hujaýlaryna ýokary bilim alýan ýa-da bilim berýän türkmenistanlylar bar.